Gözelliň we kämilliň naýbaşy nusgasy hökmüne ykrar edilen ahalteki bedewi. Türkmenistanyň täze taryhy ýamyndaky ukunly ösüşleriniň nişanydyr. Ahalteki bedewlerini belen sarpa goýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň ýadygsy tagallalaryny netijesinde milli ýatçylyk täplerini gorap saklamak hemde onu üstünlikle dowam etdirmek, atçylyk sportuny ösürmek, dünýede wagt etmek üçin ähli şertler mümkinçilikler döredilýär. Her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde bayram edilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli gurulýan dabaralarym özüniň toplumlaryň häsiýeti eýedi bilen tapawutlanýar. Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň geçirilmegi asyrly däbi ulan meclisem munyň şeýledigini aýdyn güwätdir. Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň 15-nji meclisine Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasy tarapyndan alınıp barılan işler Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli ýurdumyzyň atçynatlaryna Türkmenistanyň at gazanyny atçynaty ýen hormatly at takmak, assosiasiýa täze agzalary kabul etmek hemde beýlek guramaçylyk meseleleri girdirildi. Matlagata gatnaşyjylar Gahrman Arkadagymyzyň hemde Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň ýakynan gollap bermegi netijesinde assosiasiýanyň geçen döwürde dünýä boýunça ahalteki atlaryny ösürip ýetişdirgen atçylyk toplumlarynyň ýolbaşçylaryny, belli atçynatlary, feýisleri özara birleşdirgen, olaň özara hyzmatdaşlygyna ýardym edýän ýeri halkara tüzüme öwrülendigini bellädiler. Atçylyk we atçylyk sportuny ösürmek, naýbaşy ahalteki atlaryny köpeltmek, olaň tohum arasalygyny gorap saklamak, ata-babalarymyzdan miras galan milli feýisçilik sunugatyny hasam kämilleşdirmek boýunça maksatnamaly işler alınıp barylýar. Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Jakob Ferdezuch GBR atçylyk firmasynyň direktori, Türkmenistanyň at gazanyny atçynaty Katerina Jakob Türkmen bedewiniň milli bayramynyň bellenilýän günlerini ýurdumyzda bolmagynyň özü üçin berent hormatdygyny ýetdi. Belenilşýäli atly sport bilen meşgullanmak her bir ýaşdaky adam üçin peýdalydyr. Ol beden saglygy bilen bir hatarda özüňe bolan önaman berkidýär. Sportyň beýlik görnüşleri ýaly atly sport şeýle hem atçylyk budagy halkyň arasyna özara gatnaşyklary ösürmek, iri ýaşlary guramak, tejribeleri alşmak üçin geljek uly ugrulan biridir. Meclisde sanly ulgamar kala çykyş eden Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Garagum ahalteki atçylyk hojalygynyň başlygy, Türkmenistanyň at gazanyny atçynaty Jessica Kate Türkmenistanyň başlangyjy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň değişli kararnamasy bilen elan edilen Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylnyň assosiasiýanyň alyp barýan işlerini mundan beýlekde giňeltmekde bilelikdäki tagallary utgaşdyrmak üçin ajaýyp mümkinçilikler döredýänini belledi. Onuň notaýşýaly hoşniýetliň we parahatçylygyň nişany hataplanylýan ahalteki atlary we olary ösürip ýetişdirmek boýunça işler dünýäniň ençeme ýurtlarynyň halklaryny özara birleşdirge. Şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli ahalteki bedewlerini aýratyn gadyr goýan Gahrman Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiziň adyna gutlaglar began edildi. Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Ispaniýa padşahlygynyň ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti, Türkmenistanyň at gazanyny atçynaty, Blanca de Toledo sanly ulgamar kala çykyşyna geçen döwrüň içinde Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň dörli ýurtlaryň atçylyk kärhanalarynyň, degişli pudagyň hünärmenleriniň, epolog alymlarynyň we adyr goýa töwrülen ganatly bedewleri aýratyn gadyr goýan adamlaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlyk tejribe alşmak üçin amatly meýdança öwrülendigini belledi. Assosiasiýanyň ýygydarly geçirilýän meclislere hyzmatdaşlygyň möhüm uğurlaryny, geljegini maslahatlaşmak, onuň gerimini giňeltmek, adamzadyň bahasyz baýlygy bolan ahalteki atlaryň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmaga ýardym etjek, täze bilelikdäki tatlamalary amala aşyrmak üçin mümkinçilikleri döredýär. Halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Fransiýa Respublikasynyň ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti, Türkmenistanyň at gazanyny atçynasy Eloise Gerardy sanly ulgamar kala çykyşyna şu ýylyň başyna galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň Monte Carlo'da geçirilen Halkara Çyrk Sunugaty festivalini görkezden ajaýyp çykyşlaryndan galan täsirler bilen paýlaşdy. Onun bellemegine görä bu festival çyrk sunugaty boýunça dünýäde iň iri hemde ähmiýetli çärelen biridir.
Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň agdalarynyň ezber hem çalasyn emelleri, bedegleriniň ajaýyplygy tomaşaçylaryň kalplaryna baky urunaldy. Ahalteki atlarynyň gaýtalanmaja gözelligi, ýennamlygy, çapykly warlyň hereketleriniň saýlaşygy, lewatlarynyň milliligi, çalşyrymly emelleriň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi, bulyň ählisi tomaşaçylar üçin ýatdan çykmajak waka boldy. Mecliste sanly ulama arkaly çykyş eden daşary ýurtly wekiller, Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň Monaco knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji Halkara Çyrk Sungat festiwalyna üstünlikli çykyş edip, altyn baýragy hemde beýleki ýürüýte baýraklara munasip bolmagy bilen tüýs ýürekden gutladylar. Şeýle hem olar bu toparyň wekilleriniň çykyşlaryny öz ýurtlaryna geçirilýän çyrk festiwallaryna tomaşa etmäge sabarsızlyk bilen garaşýanlyklaryna ma'lum etdiler. Meclisin dowamyna Türkmen bedewiniň milli bayramy nasip etli. Ýurdumyzyň atşynatlaryna Türkmenistanyň at gananyň atşynasy ýen hormatly atlary dakmak dabarasy geçirildi. Şeýle hem assosiasiýanyň dolandyryş müdiriýetiniň agdalygyna Türkmen hemde daşary ýurtly täze agdalaryny kabul etmek barada çykaran çözgüdeni tasdiklamak boýunça Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň prezidentiniň karary okuldy. Hormatly ada iyi bolan ýurdumyzyň atşynatlary hemde assosiasiýanyň agdalygyna täze kabul edilen daşary ýurtlara aýtlar. Ýokary syla hemde bildirilen anam üçin özleriniň çoňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Olar Türkmen atşynatlyk täplerini munun beýlekde ösürmek, ahalteki atlarynyň baş sanyny artdyrmak ugrunda özleriniň munun beýlekde ihlatly zähmet çekjekdiklaryny anandyrdylar. Mecliste Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň enniki meclisiniň geçiriljek wagty hemde ýeri bilen bagly mesele hem seredildi hemde bu boýunça degişli çözgüt kabul edildi. Meclise gatnaşyjylar atçylyk pudugynyň ösürilmegi ugruna ägir türlü işleri durmuşa geçirgen gahrman arkadagymyzy hemde döwlet başdanmaz arkadagy gahrman serdarymyzy yetip gelýän Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýs ýürekden gutladylar. Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň meclisine gatnaşyjylar onuň jemin jemläp bu duşuň atçylyk pudugyna netijeli hyzmatdaşlygy, tejribe alşmagy bilen beýlekde ösürmäge, o döndügi, syratlyligi hemde ýennamlygy boýunça deňsiz taýsy bekişli bedewleň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmaga uly goşun toşýokdygyna anam bildirdiler.